Bismillahirrahmanirrahim. Deslapky pygamber Ebul Beşer bolan Sefiyullah Hazreti Adem ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam öz Hudaý Teala öz eli bilen ýaradan pygamberi Mesjudul Melaika Gybletul Melaika melaikeler däni sejdeden hurmat sejdesini edilen pygamber we zenanasy enemiz Hawa aleyhissalam sol gafyrgasyndan ýaradylan pygamber we öz awladyna pygamber bolup gelen adam. Adam aleyhisselam evvelin insan eke ýaradyldy. Kime pygamber bolup gelipdir? Öz awladyna, öz oglanlaryna. Näçe awlady barmyş Hazreti Adam? Atamyz Adam pygamberiň awlady zenanasy Hawa aleyhisselamdan 20 gezek bardar bolupdyr. Enemiz Havva aleýhissalam 20 gezek atamyz Adamdan göwreli bolupdyr. Her gezekde-de çagalary ekiz dünýä gelipdir, dogalu. Bir ogul, bir gyz, bir ogul, bir gyz. Ýagny 40 ogul we gyzy bolupdyr. 20 gezekde dünýä gelipdirler. Iňki äwwelkisi Kabil, aýal dogany Yklima, ondan soňra Habil, aýal dogany Lýuza, şeýle gidiber, ahyry Abdulmugys, Aýal dogany Ummul-Mugys şeýle atlar bilen 40 awlady bolupdyr. We kyrkdan-da döräberipdir, köpeliberipdir. Taryhda gelşine görä, Hazreti Adam aleýhissalam 1000 ýaşap dünýeden geçýär. 1000 ýaşap dünýeden geçen wagtynda 400 müň zürriýaty bardy diýýär. Adam aleýhissalamyň ogly, ogul-gyzy 40 boldy. Her haýsyny kyrkdan gurdy gitseň, zerp bilen gitseň nagat san öwe gitýär. Taryhy El-Bidaýa we Nihaýa Ibn Kesir 400 müň awlat agtykdyr, çowlukdyr, ýowlukdyr, ýatlykdyr, gidiber şeýle, tä özi dünýeden geçýänçä awlady 400 müň boldy diýýär. Ki Hudaý Teala aýdýar, Eý ynsanlar! Sizi däni bir nefsi wahydydan ýaradandyryn we şoň özünden zenanasyny ýaratdym, we besse minhuma rijalen kesiran we nisaa, we kän erkek we zenanalar şolaň üstünden seçdim diýýärdi. Hazreti Adam we enemiz Hawa aleýhissalamdan. Hazreti Adamyň lakaby Ebul Beşer. Tamam beşeriň atasy. Emma kyýamat günde Adam aleýhissalamyň lakaby näme bolsa gerek? Ebu Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Zürriýatynyň içinde, owladynyň içinde iň ki behterin ogly Muhammed aleyhissalatu vesselam biziň peýgamberimiz bolansoň, Eba Muhammed kyýamatda lakab bolup turjak diýýär. Magtymguly şan işaret edýändir. Gujaklar oglum diýip Adam peýgamber Gujaklar oglum diýip Adam peýgam Adam aleýhissalamda şefaatdan umyt edip peýgamber jany gujaklap aljakda oglum diýip. Hulasa basym geçeýin 1000 ýaşapdyr dogry ýaşy. Özi-de defin bolan ýeri Markada Mutahhari Mekkeýi Mukarreme diýilýän rowaýat bar. Ýok, Beýtul Mukaddesde diýilýän rowaýat bar we Hindde diýilýän rowaýatlar-da bar. Beter irki geçen adam bolansoň, rowaýatlar yhtylaf bolupdyrlar. We Hezreti Adamyň Kurany Kerimde 25 gezek mübärek ady gelýär. Kurany Kerimde 25 gezek Adam aleýhissalamyň ady gelipdir. We bulan kyssasy ki ogly Kabil we Habil ikisiniň arasynda bir gatl bolýar-ow. Bu gürrüňleri kän eşidendirsiňiz, izdiwaç hakynda bolan gürrüňler. Emma Adam aleýhissalam dünýeden geçenden soňram soňraky pygamber weli ähdi bolan, janyşyny bolan öz owladynyň içinde Hazreti Şeýh Şeýs ibni Ädem, dogruja öz owlady şo kyrkyň birisi-de, Şeýs pygamber. Ol Habil jana şehit bolupdy. Emma Şeýs diýen ogly şoň jaýyna pygamber bolup, o-da dogry 900 ýyl ýaşap, pygamberlik edip dünýeden geçýär. Kurany Kerimde-de bu buzurgywaryň ady gelmäpdir. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.